We iza maridtu fehuwe ýeşfin. Her wagty ki men meriz bolsam, şu Alla maňa şypa berýär. Kim şypa berýär? Allah şypa berýär. O Behawetdin şu wagt sen gabrystanda bar-da gör. Behawetdin diýip adam bir gabrystan bar. Benderiň ýolunda. Musulman türkmen gabryň daşyndan aýlanyp nagadyr gulplar gysyryp goýupdyrlar. Parçalardan goýupdyrlar. Ýene bir zat goýupdyrlar. Näme? Nikam açylsyn. Merizim şypa bersin. Ýene bir zat etsin. Şu gabyrdaky ýatan adam Meriz nirden gelmeli? Merizden nirden habar bolmaly? Şafa nirden gelmeli? Pygamberleň dawatyny görde, pygamberler, sen şu adama sadaja sen pikir et. Şu wagt birden pygamber dörese, biziň aramyzda. Biz gezip ýaşda-da, hem çynanyki ady köp 124 müň pygamber döräpdir-de. Şu wagt bir pygamber dörese, şu seň nezeriňe näme garşy çagyrar bizi? Öwlüýalar çagyrmaly diýermi şo? He? Pygamberler gelip, adam-da şehitleri çagyrmalydyr ha. Ha, geçen-geçen pygamberler bar, olary çagyrmalydyr ha. Welile bar, şo şeý diýip aýdarmy pygamber? Sadaja gürrüň dälmiş. Pygamberleriň hemmeniň aýtýan gürrüňi sadaja Allaha sygynmaly. Ine Ybraýym aleýhissalamyň gürrüňi da. Allaha sygynmaly. Şoňa näme diýip? Allahdan başga habar ýok. Hal ýesmaunakum? Aýa sizler eşidýärlermi? Iz ted'un ýalbaraňyzda. Ew ýenfaunakum ew ýadurrun. Ýa peýda berýärlermi, zerer berýärmi? Hop. Bulara bot kim? Bot eşitmeýär. Şaýat öwlüýalar eşidýärmisin? Ölüp giden adamlar näce eşitmez şolar? Ähli sünnetiň arasynda öli eşitýärmi, eşitmeýärlik dawa gabryň ýakynyndaky gürrüň. Hiç bir ähli sünnet daşdan hiç bir öli eşitýär diýen etikat ýok. Ne pygamber eşitýär daşdan, ne bärdäki pirler-ow, bärdäki sada nebiler-ow, ýa başga kibara Hudaýtagalaň welileri. Öli eşitýär, eşitmeýär gabryň ýakynyndaky gürrüň. Gabryň ýakynynda-da baraňda ýene-de öli eşitmeýär. Öli eşitýär diýen gürrüň ýok. Hä, ölä eşitdirilse eşitdiräm bolýar ýöne bäzi kepler. Aýe bisde-do sureýe Fatyrda gelýär. Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah halanyny eşitdirjek ölen adamlardan. We ma ente bimusmi'in men fil kubur. Eý Muhammed Mustafa, sen gabyrdaky ýatan adamlary eşitdirip bilmersiň diýdi. Pygamber eşitdirip bilmese biz näce eşitdirmeli? Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah kimi eşitdirse eşitdirämeli. Ol Jeňgi Bedr bolanda 70 nefer kafirleň jesedini oklaýarlar Kalip diýen bir däne guýyň içine. Otam şo tada Pygamberimiz şolaň jesetleriniň ýanyna baryp, şu guýyň başyna baryp, Hel wejettum ma wa'ada rabbukum hakka. O Ebu Jehil, ýatyrsyňyzda Utba, Şeýbe, jogap beriň. Aýa siz öz Rabbyňyzyň beren wa'desini hak tapdyňyzmy? Hazreti Omar näme diýýär, Ýa Resulallah, eşidýäm şular diýýär. Onda ma entum bi esma'a minhum. Siz bulardan gowy eşideňizak diýýär. Näme diýdigi? Hä, şi pygamberiň mugjyzasy Allah eşitdiripdir şolara. Ahyahumullah, Hazreti Katada näme diýýär? Seýi Buharynyň her rowaýatçy. Allah şolary direltdi, mugjyzasy eşitdirdi diýýär. Bärdäki adamlar-da şu wagt şeýle. Hiç bir öli eşitmeýär. Ýöne haýsy bir kefi, haýsy bir adama, haýsy bir wagtda Allah eşitdirse eşitdiräm ony. Ikisi-de bir ýerde gelip otyr. Innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah kime eşitdirse eşitdiramaly. Ýöne, Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Sen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, sen gabyrdaky ýatanlary eşitdirip bilmersiň. Pes ölüleri eşitdirip biljek adam ýok. Ölüleň eşitýär diýen gürrüň-de ýok. Belki haýsy bir ölä Allah Taala özi eşitdirse eşitdiramaly. Näme üçin şeýdipdirler muny? Şony aýatyň başynda aýdypdyk. Innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah kime eşitdirse eşitdiramaly. Ýöne sen eşitdirip biljek däl. Pes ölülerde eşitýär diýen gürrüň ýok. Belki Allah Tagala kim eşitdirse eşitdir ama. Munda näme şeý diýipdirler bilýäňmi? Bira aýat şeý diýip dur, ikilenjiden seýi seýi hadyslar bar, öli eşitýär diýen gürrüň. Hä şu aýat bilen hadysyň arasyny üýşüripdirler. Allah Tagala haýsy bir ölä, haýsy bir wagtda, haýsy bir kefi eşitdirse eşitdir ama. Şu ähli sünnet we jemaatyň şu akydasy musulman. Otam şuň sünewede hal ýesmeunakum şu çagyrýarsyň eşitýärlermi? Nirde şu ülkeden adamlar? Şu ülkeden adamlar nirede? Şu wagt eger pygamberler biziň ýanymyza gelseler, biz dawat berseler, kime sygynmaly diýerler? Bir Alla sygynmaly diýerler. Bu jüre gördüň hiç bir pygamber dawat bermedi. 23 ýylyň içinde pygamber sygynşynda pygamberimiz hatda awaýly be'setinde kad nuhitukum an ziýaratul kubur gabrystana gitmekden men sizi nehy edipdim diýer. Awaýly islamda kuran gabrystana diýip bermepdir pygamber sahabalar. Ke näme diýip, şo taallukaty ki awwal şirkden, butperestiden wujudlaryna bagmyşdyk, şo külen aýrylsyn. O soňram gaýymlaşanda, soňram ejaza beripdir musulman dogan. Otam şo taýdan mana şony gaýym durmaly. Ýeke meni senden bir Allaň habary bar. Alladan başga hiç kim habary ýok musulman. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullah. أدنو إلى.